Näme gidýän kem-kemden, Kem-kem gidýän erkimden, Gabanmaý men kerkimden, Öwünme artyk görkümden. Sözlerim alaýda, ýüregim alaýda, Maňa ynanaýda, Jemile. Gözüme garaýda, sözüme ýaraýda, Bileje ýaraýda, Jemile. Goýsa men bilen oýun edemok, Oýun edemok, ynanaý senden başgasy ýok. Jemile, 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 Elleri goýsa men bilen oýun edemok, Oýun edemok, ynanaý senden başgasy ýok. Jemile, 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 Elleri goýsa men bilen oýun edemok, Oýun edemok, ynanaý senden başgasy ýok. Jemile, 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 Elleri goýsa men bilen oýun edemok, Oýun edemok, ynanaý senden başgasy ýok. Tamara, Tamara, seni maňa bamara, Tamara, Tamara, ýüregim para-para, Tamara, Tamara, sen arkaňa bir gara, Tamara, Tamara, ýüregim para-para. Baglarda gyzyl güller açanda, Ýürekde söýgi sözleri joşanda, Seniň garaşlaryň ýadyma düşýär, Her gün oýlap seni daňyň atanda. Baglarda gyzyl güller açanda, Ýürekde söýgi sözleri joşanda, Seniň garaşlaryň ýadyma düşýär, Her gün oýlap seni daňyň atanda. Tamara, Tamara, seni maňa bagara, Tamara, Tamara, ýüregim para-para, Tamara, Tamara, sen arkaňa bir gara, Tamara, Tamara, ýüregim para-para. Gaşlaryň oýnasa-da şemala, Yzyňdan gep ederler ýamana. Sorap-yzlap tapdym aý gyz men seni, Ara açmak üçin geldim tamara. Saçlaryň oýnasa-da şemala, Yzyňdan gep ederler ýamana. Sorap-yzlap tapdym aý gyz men seni, Ara açmak üçin geldim tamara. Tamara, Tamara, seni maňa bir gara, Tamara, Tamara, ýüregim para-para, Tamara, Tamara, seni saňa bir gara, Tamara, Tamara, ýüregim para-para. Bu gün döwletli ojakda uly toý, uly dabara dowam edýär. Toýlaryňyzyň başy bolsun, göwünleriňiziň hoşy bolsun. Mähribanlarymyz, jana-janlarymyz arzuw aýtjak diýýär. Ynha şu ýerde hormat bilen döwletli ojagyň başy tüweleme Patma mamamyz. Geleliň. Ynha bu gün siziň döwletli ojagyňyzda iň gowy görýän ogluňyz Annanur janyň toýly dabarasy dowam edýär. Geleliň, toýly dabaramyzyň şatlygyna şärik bolalyň. Tüweleme dogan ejelerimiz haýyşt etdi. Hemmejämiz jem bolup arzuw aýdaly. Şol sanda hyzmat edip ýören dostlar, klasdaşlar. Olar hem haýyşt edýär, erte toý gutlap biljekmi, biljek dälmi? Şonuň üçin sizleri hem arzuw aýtmaklyk üçin Arzuwlar meýdançamyza çagyrýas. Bu gün şatlygymyzyň şägirdi bolup, Gözel ilim, hoş geldiňiz toýumyza. Galkynýan göwünleň diregi bolup, Gözel ilim, hoş geldiňiz toýumyza. Agzybirlikdedir bagtyň sakasy, Myhmana görädir toýlaň bahasy. Iň beýik baýlykdyr saglyk sakasy, Gözel ilim, hoş geldiňiz toýumyza. Eziz ilim, hoş geldiňiz toýumyza. Anşanda Patma mama. Geleliň ähli gyzlarymyz bilen bilelikde arzuw aýdalyň. Bularyň yz ýany dostlar, klasdaşlar, ýeňňelerimiz bilelikde arzuw aýdalyň. Dogan ejelerimiz geleliň başagaý hem bolsak bäş minut wagtymyz sarp edeliň. Atasyna enesine Bagtlar halal döwletli ömür bolsun. Eden eden hyzmatymy ýerine salyp Allajan. Bir şol bagtly ogully gyzly bolsun Allam. Ana eden demem. Sag bolsun. Owa toýa gelen myhmanlar. Nurjanyň durmuş toýy. Elleje Durdakga, ejejan toýlaryň gutly bolsun. Annanurjan toýuň gutly bolsun. Täze ýylam Allajan ekiz bäbegiň bolsun. Arza urpakly gyzlaryň bolsun. Şonuň toýunda oturmagy miýesser etsin. Hemişe Alla janyňyz sag bolsun, keýpiňiz kök bolsun. Alla bagtly boluň. Gelen gelniňem aýagy düşümli bolsun, döwletiňize döwlet goşsun. Abraýyňyza abraý goşsun Allajan. Gelen wagty öňüňizden ylgap çyksyn. Bagtly boluň çagalar. Bizlerem gyz tarapdyr olam tutmaz. Ýaman gymmada düşer gyzymyz ertir. Menem bara ojalygymyzda toý Allajan atam ejem hojalar bilen galyberdi doganjygym Durdy bilen gelnejem bolan Arzygülüň ýeke täk oguljygy akyllyja zat. Bagtly bol. Bagtly bolsun. Diňe toýa diýip geleliň. Geliň ýeňňeler gaty görüp otyr. Geliň. Patmyra Bäşim ata ojagyňyzda ullakan toý dabara gutly bolsun toýlaryňyz Arzygül Durdy Gürjim gelen gelen aýagy düşsün Allanurjan bile uzak ýaşasyn agzybirje ýaşasynlar gelnimizem näme bizlere garlyk gatyryp hyzmatly gelniň biri bolsun çaý beren gelin bolsun Allajan Patmyra täze ýyl bugler inşallah başagaý bolup oturarsyň. Hawa, mysal ojagyna hem-de toý diýip geleliň. Akmyrat janyň adyndan. Ata, Öwez atasynyň adyndan. Hawa, bagtly boluň. Fatma enesi, toýuňyz gutly bolsun. Bäşim atasy, şu gün ikiňiziňem ojagyňyzda uly toý, uly dabara. Durdy jan, Arzygül gelnim, birinji, ilkinji balaň perzendiň bagt toýy bolupdy, bagtly bolsunlar, il halar, yrsgally, döwletli ogul-gelin bolsun-da. Gazgynda garasyn akdyr gelin. Täze ýylam bar-a. Bar, ekiz çowlugyň bolup bir başagaý bol. Hiý, bu hem turdy, men Adnan ogla, ogla, olam, olam Allanur. Diňe baryber, bir çaga agyr başyna. Bagtly bolsunlar. Mana bu gün Bäş atasy bilen Patma enesiniň ojagynda uly toý, uly dabara. Ýurjym Durdymyrat, gelnimiz Arzygül, ilkinji perzendiňiz Annanurjanyň durmuş toýuny toýlap otyr. Allajan janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, yrsgallary, döwletleri bol bolsun. Allajan akylly başly ogullary bolsun, uzynja saçly gyzjagazlary bolsun. Allajan uzak ömür bolup özleri köpelsin. Elmydama toýlar ýazsyn ojaklarymyzda Allajan. Bagtly bolsun ýaşlarymyzam Allah. Şony aýt onda aglamasa bolanok. Elmydama toýlar ýaýrap dursun. Ýaşlarymyzam iň bagtly ýaşlar diýerlerdenem bagtly bolsunlar. Sag boluň. Ýok men aýtjak. Maňa ýetmez. Aýtjak. Gowy doganym Dürtjan. Meniň oglum Ejeme sizlere wepaly gelin, wepaly ogul bolsunlar. Agtyk-çowluk görmek miýesser etsin, ojagyňyzda mydama toý bolsun, agzybirligini bersin, yrsgal-döwletleri bol bolsun. Ejeme rakyply gelin bolsun, sizler gelýänçäň gowuja seretsin, garratmasyn. Görülmedik Akamjanyň adyndanam gutlaýan. Enesi toýuň gutly bolsun, agtygynyň toýy gutly bolsun. Gaýynagam eltim sizem oglumyň toýuny gutladys. Ähli ýeňňeleriň adyndan bir he on günden bäri hyzmat edip ýörüs. Allajan mydama elimiz toýdan çykmasyn hiç haçan. Allajan indiki ýylam çowluk toýda şöýdüp tans edip ýöreliň. Bagşylardan etjek haýyştymyz bir gezegem ýeňňeler üçin diýmedi da şu on günden bäri hyzmat edip ýören ýeňňeler üçin diýdi. Bu oglanlar diňe taýyn diýdi da taýyn diýipdi oglanlar. Bizem hyzmat edip ýörüs-dä, şoň üçin hyzmat edenler üçin. Durdak Arzuw leleje, Fatma leleje toýuňyz gutly bolsun, Annaguljan bagtly bolsun Gülüstan bilen. Täze ýylam Durdakga gelleje özleňiz bilen bileje agtyk toýuň bellemek nesip etsin. Arzuw lelejemiň hem eltisi hem jorasy. Joram Arzygül, menem seň ýekeje ogluň durmuş toýuny tüýs ýüregimden gutlaýan. Jan saglyk arzuw etýän. Agtyk golun toýlaryňa gelmek miýesser etsin. Aý joram, aý joram, keteni köýnek geý joram, keteni köýnek diýdim maňa, asly ýetmez diýdim maňa. Şu gün goşa toý hemmämiz üçin degmeli arslan üçin şu gün goşa toý Gaýynagam Baýramyň şu gün 41 ýaşy doglan güni. Hany ýaşlaram çagyryň orta. Toýjyň akgany doglan günüň gutly bolsun. Gel Baýram akga gel eje. Hyzmatdalar hyzmatda. Hany uzak Fatma gelneje, şu gün tutup oturan uly toýuňyz tüýs ýüregimden gutladym. Damat öýümizde toý bolsun. Görübilmedik. Ananurjanam bagtly bolsun, Durdakga gelneje, Gülälek. Gör, görmedik diýip gynanmaň inşallah geleňizde dur toý ederis nesip bolsa. Owa Fatma gelneje tutup oturan toýuň gutly bolsun. Arzyl gelneje dur dakga toýlaryňyz tüýs ýüregimden gutladyn Annanuryýam. Gel. Gülüstan gelniň bilen tutup oturan durmuş toýuň tüýs ýüregimden gutlaýdym. Mydama hojalygyňa gelenimizde toý diýip geleli. Fatma gelneje, şu günki toýuňyz gutly bolsun. Mydama şu bereketli öýüňize diňe toýa geleli, durdakga gelneje. Toýuňyz gutly bolsun, Gülälek eje. Gynanmaň sizlerem. Maýanyň adyndanam gutladys, gatnaşybilmedi. Diňe toýa geleli. Ene, toýuňyz gutly bolsun. Mydama hojalygyňyzda toý bolsun. Annanurýam, bagtly bol, bagtly ýaşa. Gelleje Durdakga, toýuňyz mydama toýlaşsyn. Owa Patma gelneje şu gün ojaňda bäş akamyň geleniň ojaňda uly toý toýlanypdy. Allajan elmydama ojaňda toý bolsun. Bizlerem şo toýa gelip toýuň myhmany bolaly. Howaýam Durdy gelnimiz Arzygül Annanurjanyň şu gün durmuş toýy alan gelniň aýagy düşsün. Allajan elmydama gelen bile güler ýüzi bolsun. Bizlerem elmydama gelen bile toý dek geleli. Allajan toýuňyz gutly bolsun. Gelneje agtyk Annanurjanyň toýy gutly bolsun. Allajan şu öýlerimizde diňe toý dek geleli. Eltimiz Patma enesi ojagyňyzda uly toý dabara. Toýlar toýlaşsyn, bizem şaýady bolaly. Hawa, Durdy, Ýurjym, gelnimiz Arzygül, bu günki toý nowbahar oguljygyňyz Annanurjanyň toýy. Toýlar mydama-da şol jakda ýaýrap dursun. Gülälek, baldyzym, toýlar toýlaşsyn. Hemmämizem enşalla toýlaryň şaýady bolaly. Uzak ýaşa. Begnazarowlaň içinde Patma enemiziň ilkinjije agtygy. Agtyklaň içinde birinji toý. Toý bolsun. Durtjan. Bagtlary açyk bolsun, janlary sag bolsun. Allajan bize-de nesip etsin, hemme kişä-de nesip etsin. Allajan bir Begnazar şoň toýunda toý mydama bolup dursun. Bar arzuwym şol. Myhmanlar, men şu gün resmi passport ýokarky toýuň gutly bolsun. Elmydama ojaklarymyzda toý ýarasyn. Gülüstan gelin senem näme hormatly gelinleň biri bol. Eneleriň, atalaryň göwnüni alan gelin bol. Elmydama şu ojaga gelenimizde güler ýüzüň bolsun gelnim. Edil Eltileň göreldesini al gelnim. Bagtly bol, bagtly ýaşa, güler ýüzüň solmasyn. Annanurdan bagtly bol ýurtjy. Şu wagtda gelenler gelsin. Şu günki hojalygyňyzda bolup duran toýy gutlaýan Arzygül Durdy. Ogluňyzyň durmuş toýuny gutlaýan. Allajan ýene toýlarynda-da oturmak miýesser etsin. Çaryň adyndanam gutlaýan. Admene toýlar gutly bolsun. Allajan aýak üstüne gel. Anna Nurýan bagtly bol. Enesi toýuňyz gutly bolsun. Ýaşlaram bagtly bolsun. Hemmämiziň ojagymyzda şular ýaly toýlar bolsun. Arzuwly gelnejesi, dakgasy, toýlaryňyzam gutly bolsun. Oglumyň, gyzymyň adyndan gutlamandyryn. Agajanyň, Aýgözeliň adyndan gutlaýan. Aňarda bärde galanlar barmy? Sag boluň onda öýkelek ýeňňelerimiz. Minnetdar arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Patma mama ojagyňyzda diňe toý bolsun. Hany hemmejämiz şapak çalalyň ýeňňelerimiz üçin, Begnazarowlar üçin. Tüweleme. Bu elmydama döwletli ojagyňyzda ýanýan ojaryň ody diňe toý üçin ýansyn. Ýaşlarymyz bagtly bolsun. Görjegiňiz eşjegiňiz diňe toýdan bolsun. Toýly günleriňiz köp bolsun. Berekella, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Şeýle bir mylaýym, şeýle bir sada klasdaş oglanlar, klasdaş gyzlar. Güneşli günlerimiz salyp dur ýada klasdaş oglanlar, klasdaş gyzlar. Pata alan deýin melekden hüýrden. Jadyly duýgular gelipdir nirden? Bu gün üýtgeşikdir, hemmeden ilden, Klasdaş oglanlar, klasdaş gyzlar. Tüweleme gyzlaryň adyndan bu gün oglanlar gutlaýar. Şu ýerde tüweleme Şägirdim, kärdeşim, ýaş tamadamyz Orry tamada. Owadan arzuwlar aýdaly. Dogan bagtly bol. Mydama ojagyňa gelenimizde toý diýip geleli. Allajan Hudaýjan özüň ýeke bolsaňam bara goçak-goçak ogullaryň bolsun. Mydama toý diýip geleli öýüňe gelenimizde. Nepibe süýt gerek, nepibe gaýmak diýýär. Çagalaryň sany ona ýetende herne bir naharda Hernä bir naharda bir tokly iýmek çagalaryň sany ona ýetende diýo. Maşyn alyp bermek, jaý salyp bermek olam ene-atanyň borjudyr. Gymmat däldir. 5000 dollar harzdyr. Dogan üçin bir goşgy, Gülki güldür, gülem ýeriň nagşydyr. Ol gülkini haraýarlar wagşydyr. Ýüz gülkini 1000 aga çalyşman, Ýa çekeňden daş çeken ýaşdyr diýip. Dogan, gynanan günüň şunýa bolsun. Allajan herne ojagyňa gelenimizde toý diýip geleliň. Mydama şeýdip toýa diýip oturalyň. Allajan ekiz-ekiz ogul Diňe oba gelenimizde Ýa mana ajy bilen mydama batýany çölde. Tomaşa käwa käwa doga ýolar. Gelen wagty inşallah Allah jan. Ana Nuruň ogly bolup diýip öýüne geleli. Allah jan toý bolsun. Ana Nurjan dogan bagtly bol. Goşa jan Allajan oja heremizde toý diýip geleli. Ekiz ekiz ogluň Allajan gyz. Ogul gyzyňa buýsanyp otur. Allajan alan gelniňe wepaly Patmajem bir arkasyndan bir galdyrjak gelinleň biri bolsun. Bagtly bol. Goşa jarra. Neme özüňem gijräk tursaň bar-a. Onuň Bar-eý, nahar ýyly-da, öýdäkiler nan iýsin diýip, Sonýa bolup otur dogan. Atýan, agam agşamdan soň ýylytma bolar. Ýagdaýyny düşündirmeden. Bu döwürde gün gasyp özi. Ana Nurdaý, bagtly bol, bagt ýaş, Allajan, Hudaýjan hojalygyňyzy elimize diňe toý diýip geleli. Durdy daýy, Arzygül daýza, sizem geldiňize ýaş, buýsanyp ýaşamak miýesser etsin. Patma daýza, Allajan, Hudaýjan sizlere çaý berip duran gelin bolsun. Ejeň adyndan hem gutladym gatnaşyp bilmedik. Indiki ýyllar bara ogul toýuňda, gyz toýuňda ekiz-ekizden oturmak miýesser etsin daýy. Allajan Hudaýjan gelenimizde çaý berip duran gelin bolsun. Ömrüň bolsun daýy. Bagtly bol, bagtly ýaşa. Evet, dogan, Alam adyndan hem gutladym. Alam okuwdakylaň, gyzlaň, oglanlaň hemmesiniň adyndan gutladym. Ses orak diýen neme bolsun. Gowusy, ala menden doganymdan gowy bolýar. Ana Nurjan dost, bagtly bol. Saýlap söýen ýaryň bilen bagt arzuwyny etýän. Goç-goç ogluň bolsun, aý ýaly gyzyňyz bolsun. Diňe toý bolsun. Ýada düşse bir menzile ýeteňsoň, ýitiren zadyň yzyňdan gözle. Perzentler ýa perzentler ýetişip ata bolaňsoň, abraýyňy ogul-gyzyňdan gözle. Dawa-jenjel çözmeklik bir kär däldir, Her baş telpekli normal är däldir. Hasylyň pes bolsa güýz günäkär däldir, Säwlik goýberen ýazyňdan gözle. Kim bolsaň-da ýoldaş edin imany, Märekede geplemegin bimany, Halal ýaşap, halal çörek iýmäni, Öýüňdäki halal duzuňdan gözle. Öýüňde gadyry bolmaz şahyryň, bagşyň, Ölensoň bilner gymmaty ýagşyň. Toýa çagyrmasa dul deger goňşyň, Günäni ondan däl-de özüňden gözle. Sen ýumak bol, il-gün saňa ýyk bolsun, Gowy bolar her bir işde çäk bolsa, Köpçülikde abraýyňam ýok bolsa, Il-günden däl-de özüňden gözle. Söýgem ataş bolup ýanmasa goýsana, Söýjek bolsaň Mejnun kimin söýsene. Her gören gyzyňdan mähir küýseme, Mähir duluňdaky uzuňda gözle. Ana Nurjan dost bagtly bol. Diňe şular gelemizde toý edip geldi. Bagtly boluň aý dost. Menden dogan bar. Menden dogan bar. Galak menden doganym ýaly gowy bolýar. Sag bol Orrip. Ana Nurjan, dost. Beýleki Leninliň dostlaryň adyndan tüýs ýüregimden gutlaýan. Şul ojaga elimizde toý dikeldi. Bagtly boluň. Aý dogan senem açyr birini. Endi hoş Geliň indi oglanlar. Galanlar erte arzuw aýdar, goşgam aýdar. Geliň. Şo öwrener seçiresi. Ýatman agşam. Anna Nur dost. Bagtly bol. Mydama şul ojaga gelenimizde diňe toý diýip gelelim. Bagtyň bolsun. Daway, gutly bolsun toýuň. Ýok, çynym bilen ýok. Bagtyň bolsun dost.